Türkmen hökümeti 5-nji noýabrda ýylyň 10 aýynyň jemlerini jemläp, ýene tas ählur boýunça düýpli ösüş netijeleriniň gazanlanlygyny habar berdi. Mejlisde ilkinji söz nowbaty berilen vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň tasdiklamagyna görä, hasabat döwrüne özleşdirilen maýy goýumlarynyň möçberi tasdan 23 milliard manada barabar boldy. Gurbanuly Berdimuhammedow hasabat diňläp, guruluşyk we newt gaz toplumuna degişli edaralaryň işini güýçlendirmek, maksatnamalary maliýeleşdirmegiň goşmaça seçmelerini gözlemek zerurlugy, maýy goýumlaryny köpräk çekmek, döwlet çykdyjylarynyň möçberini we netijeli bolmagyny gözegçilikde saklamak meseleleriniň wajypdygyny bellädi we guruluşyk maksatnamasyna aýratyn üns bermeligini aýdyp, Maliýe we Ykdysadyýet ministri Muhammed Serdarowa käýinç berdi. Adatça bolşýaly ministre berilen käýinçiň anyk sebäpleri aýdylman, onuň işde kemçilik goýberenligi öňe sürildi. Emma synçylar resmi habarda aýdylýan ösüş standardyna garamazdan türkmen ykdysadyýetinde kynçylyklaryň esasan maýy goýumlar meselesinde aýdynlygyň ýetmezçiligi, döwlet çykdyjylarynyň möçberini we netijeligini gözegçilikde saklamak barada edilýän talabyň odaly iň ýokarky ýolbaşy tarapyndan bozulmagy bilen baglylygyny belleýärler. Döwlet dostlugynyň soňky ýyllarda köp gaýtalan maýy talaplary şu tomuz Kiçi Berdimuhammedowyň Birleşen Arab Emirliklerine eden sapar netijesinde Türkmenistan taslamalara 100 milyon dolar möçberini maýy çekilmegine sebäp boldy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň merkezi ýurtlar boýunça analitigi Bruce Pannier'in pikirçe, käbir Arab ýurtlary aýdaly Saudi Arabistan üçin 1 milliard dolar möçberini maýy ýatyrmak hem uly bir serişde däl. Ýönül bu hili maýylaryň yaramaz maýy bolup, hiç wagt özüne ödemezliginiň hem mümkinligini, beýle serişdeleriň geljekdäki täsir üçin ýatyrylýanlygyny aýdýar. You know, it's an investment for influence in the country more than looking at it as a immediate profit from putting this money in. And it, you know, like I said, it really doesn't cost them that much. Bu maýylar gysgaly girdej almak üçin näle täsir üçin ýatyrylýar. 1 milliard dolar merkezi ýurtlar üçin uly pul bolup biler. Emma köp ýurt üçin uly pul dälip. You know, $1 billion sounds like a lot of money in Central Asia, but for a lot of countries that is not very much money. Panier bu hil maýylaryň ýaş, garaşly ýurtlary hasken garaşly ýagdaýa salyp biljekdigini öýdürýär. Taşary ýurtlardan çekilýän maýdan başga Türkmenistan 22-nji oktýabrda durnuklaşdyrış galandasynyň serişdelerini hem maýy goýmagy gönükdirmegiň tertibini tasdiklady. Resmi habarda gurulýan we täze guruluşyklar bilen baglylyk aýdylan karar Türkmen hökümetiniň Orsiýet tarapyna öz deňiz portundaky we gemi zawodundaky maýy goýum mümkinçiliklerini ulanmak teklifini etmeginiň ýa-ýanyna gabat geldi. Tadahanyň anyklaşdyrmazdan beren maglumatyna görä, 20-nji oktýabrda sanly ulga markal geçirilen Türkmen-Urus ykdysady forumuna Hazar sebitindäki logistika merkezi hökmünde Türkmenbaşynyň halkary deňiz portuny we gemi uruluşyk puwdagyna maýy goýmak mümkinçiliklerini peýdalanmak bilen baglanşykly tekliflere garaldy. Ýatlasak Türkmenistanyň 1,5 milliard dolara düşen täze halkary deňiz portu we Balkan gemi uruluşy zawody 2018-nji ýylyň maýyna ulanmagy berildi. Şol wagt täze gemi zawodynyň ýylly 4-6 gemi gurmaga kuwwatynyň ýetjektigi. Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň bolsa ýylly 25 million tonnadan gowrak ýük geçirmäge niýetleneni gaýdyldy. Synçylar bu desganyň Türkmenistanyny milliardlarça dollar halk serişdesine gurulan we bu golaýlarda özüne ödemejek taslamalaryň diňe biridigini, beýle taslamary Rus maýasy bilen halas etjek bolmagyň bolsa hyýalwentlikden başga zat däldigini öňe sürýärler. Jurnalist we analitik Bruce Pannier'in pikirçe, uzak wagt bäri Hazarda geçirji gurmaga çalışýan Türkmenistanyň Türkmenbaşyda newti gaýtadan işleýän zawodyň gapdalyny port edilmeginiň bir topar amatlylygy bar we daşy gowur ýer bilen gurşalan ýurdun demir ýol çekmek, gemi urmak tagallalaryny umuman düşünmek bolar. Ýöne bu işler senin ol yerden uğradıp biljek nev tönümlörün möçberini laýyklykda edilmeli. Bizim bilişimizden Türkmenbaş portuna 1,5 milliard dolar harçlandy we ol serişdäniň Hazar deňizi arkaly uğradylýan nev tönümler bilen haçan ýygyny alynjagy belli däl. Belki de bir 15-20 ýyl wagt alar diýip Pannier Azatlyk radiosyna aýtdy.
Şeýle de Panier öz neft gaz senagaty bolan Orsiýetin bu meselede Türkmenistany kömek etmek ähtimallygyny soragasyna alýar. They don't want Turkmenistan to be able to export large amounts of oil or large amounts of gas, because then they become a competitor with markets that Russia is also seeking to sell their oil and gas. Olar Türkmenistanyň uly meçherde neft ýa uly meçherde gaz satmagyny islemeýärler. Sebäbi bu Türkmenistanyň Orsiýetiň gaz satmaga çalışan bazaryna bir bäsleş bolmagyna alyp geler. Bu diňe bir problema. That's always a problem. Now there's a political complication here too. Bir yerde siyasi çylşyrymlyklar hem bar. Bizim bilişimide göre Türkmen iqtisadiyyeti diýerine çökdiýärdi. Häzirki agyr pursatda inni beýle bir gowy ýagdaýda däl. Şol wagtda Orsiýet soňky bir näçe ýylla bir işaret edip Berdimuhammedowyň hökümetiniň syýynmagyny islemeýändigini görkezdi. Sebäbi Berdimuhammedowy manipulyasiýa etmek, onuň bilen alalaşmak aňsatgy ikinji tarapdan olar boşluk döräp, ol ýeriň İslam döwleti Horasan ýaly toparlar bilen dolmagyny, Owganystan bilen serhetleşýän Türkmenistanyny durnuksuzluk bolmagyny islemeýär diýip Panier pikir edýär. Ol Orsiýetiň Türkmenistan bilen kesen gaz sewdasyny bir ýyllykda bölekleýin nikeldip, ýylla 5 milliard kub metr ýaly gaz alyp başlamagyny hem Moskwanyň şu niýeti, ýagny Berdimuhammedowyň hökümetini çalazan ýagdaýda hem bolsa saklamak maksady bilen baglanşdyrýar. That's not enough to make a difference in the gas market, but it's enough to keep the Turkmen government alive. Bu sewda gaz bazaryna sallamly üýtgeşiklik döretmek üçin ýeterlik däl. Ýöne Türkmenistany aýak üstünde saklamak üçin ýeterlik diýip bilermen Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy.